Orsiýet 2021-nji ýylda türkmen gazynyň importyny 2 hisse köpeldendigini aýdýar. Moskwanyň Merkez Aziýa ýurdundaky ilçisi 5-nji gün Orsiýetiň Türkmenistandan alýan tebigi gazynyň möçberini geçen ýyldakydan 2 hisse artdyrandygyny aýtdy. Orsiýet bir wagtlar türkmen gazyny iň köp satyn alýan ýurtdy. Emma 2009-njy ýyldan soň Pekiniň Sevtara geçirjileriň birinji tapgyryny tamamlamagy bilen bu meselede Hytaý esas orna geçdi we Moskwa bilen Aşgabatyň arasynda baha dagwalary ula ýazdy diýip AFP neşri habar berýär. Aşgabatdaky Rus elçisi Aleksandr Blokhin Medvedew ýygynyna çykyş edip Orsiýetiň 2021-nji ýyldaky gaz importynyň 2020-nji ýyldaky bilen deňeşdirilenine belki-de 2 hisse, her ýylda 10 milliard kub metre çenli artjakdygyny aýtdy. Orsiýetiň döwlet energiýa leheni Gazprom 2016-njy ýylda togtadylan gaz sewdasyny 2019-njy ýylda dikeldip, gaýtadan türkmen gazyny satyn almagy başlady. Iki tarap şol wagt ýylda 5,5 milliard kub metre möçberindäki gaz sewdasy barada alalaşyp gaglaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow awgust aýynda Hytaýyň häzir her ýyl Türkmenistandan takminan 40 milliard kub metre gaz satyn alýanlygyny we geljekde bu görkezýüniň 65 milliard kub metre çenli ýokarlanjakdygyny, geljekde 100 milliard kub metre çenlik hem köpeldilip bilinjekdigini öňe sürdi. Şu aralykda Turan neşri Hytaýyň şu ýylyň 11 aýynda 6 milliard dollardan gowrak baha durýan türkmen gazyny satyn alanlygyny habar berdi. Neşriň Hytaýyň baş gümrük edarasyna salgylanyp beren maglumatyna görä 2021-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlaryna Hytaýa aktarılan türkmen gazynyň muktary 21 million tonnadan hem köp boldy. Türkmenistan Hytaýy geçirji arkaly gaz bilen üpjün etmekde birinji orunda durýar. Şu ýylyň 11 aýynyň görkezjilerine görä bu meselede ikinji orun Orsiýete, üçüncü orun bolsa Kazakstana degişli.